Assalamualaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 17-nji iýuny Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Görüşüňiz ýar gepleşik Farhady kim öldürdi diýilip atlandyrylýar. Farhad Meymankuliýew 2023-nji ýylyň 19-njy maýynda alnyp gidildi, görümjürüm edildi. Ondan soň her ýyl myşmyşlar ýaýrady. Onu Farhadyň Türkiýede diýen gurrun ýaýratdylar. Şo gurruny soňuna çenli şugun kuna çendim dowam etdirjek bolanlar bar. Ol başa barmady. Inni Farhady öldürdüler adam. Inni Farhady öldürdüler. Kim öldürdü? Inha şugun gepleşikde Farhady kimlen öldüren hakynda gurrun etjek bolýar. Soň başga da atlanan gurrun ne der? Öňü bilen Farhady öldüren kim boldy? Farhady öldüren inha şu YouTube kanalynyň eýeti boldy ozaly bilen. Bu YouTube kanalynyň eýesiniň kim degini intak bilip dol anyklap bolanok ýöne şuň mazmundan çen tutsok bu mazmundan nämeden barat ozaly bilen bu kanal haçan döredilen şu ýylyň 2024-nji ýylyň 18-nji fevralynda döredilipdir. Şondan soň men her hili videolar goýulypdyr şu taýda. Esasy goýulýan videolar näme, kimler hakynda? Aktivistler hakynda, opozitsionerler hakynda, hem çepekçiler hem hakynda şolaryň üstünden gülmek, aktivistler üstünden gülmek, şolary maskaralamak. Şuň mazmundan çen tutsok şuň eýeti şol Yunus Begliýew lakamly Farhad Genjiýew atly Türkmenistanyň mehemmetiniň Türkiýedäki agenty bolup görünýär. Men özüm men öz şahsy pikirim. Ine şu kanalla ilkinji gedek Farhad öldü diýilip ilkinji gedek şu ýylyň 2024-nji 24-nji martynda maglumat peýda boldy. O taýda da Farhadyň köne bir videolarynyň birini goýupdyr da şoň ýüzüne Farhad türmede şehit edilipdir. Watan üçin göreşen ýigitlerimiz ölmez, ýatan ýeriň ýagyty bolsun diýip ýatdyr. Inni bu näme görkezdi? Bu ne şu Türkmenistan diktator rejimini şonu isleýär. Eger Türkmenistanyň mehemmetiniň ýankyýaly oýnatdy agendi öz kanalynda şonu ýalady goýan bolsa diýmek şolar, diýmek şu näme? Diýmek şonu Türkmenistan diktator rejiminiň özü isleýär. Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň ýolbaşçylary şonu isleýär. Indi şunu adamdan beýnesine ornaşdyrmaly. Farhad öldü, Farhaddan umydyňyzy öçüriň. Farhady ýatlama, Farhady çykaryň ýa Farhady görkeziň diýilen gurrundan besediň Farhad öldü, gömüldi. Adamam ýok, problemi de ýok, mesele de ýok diýilen düşünjeni, ideýany şonu adamdan beýnesine ornaşdyrmak. Bu birinji maksat, ikinji maksadam eger sizem Farhad ýaly Türkmenistanyň meseleleri gorduwasaňyz Türkmenistan diktator rejimini tanqid edeňiz, siziň hem boljaňyz şu diýen gorkuýny adamdan beýnesine ornaşdyrmak. Birokda iki towşan diýilýän zat etjek boldy bular. Etjek bolýarlar. Inni biz näme etdik? Indi biz diýip käbir bir kysany ýene bir aktivistler hem gördü buny. Han garaşyk göreriň indi şu yalan maglumat, şu fake kim ýaýradýar mundan aňryk. Buny Yunusyň ýa-da ol ýa-ni öwreli çeke diýip özüne atlandyr. Ýani o Türkmenistanyň mehemmetiniň agendiniň özleriniň ýaýratmajakdygyny, özleriniň bir ýetişik guruny ýaýratyp bilmejekdiklerini düşünükler. Olar adatça näme diýerler? Aktivistleriň ýa-da opozitsionerleriň içindäki öz oýnatdylaryny ulanýarlar. Ýadyňda düşýärli, şo Farhad Türkmenistana gidenok diýilen gurrun hem olar näme etdiler? Murat Gurwanow, Muhammed Düýeci ýaly oýnatdylar tapyp, şolara diýdirip geldiler. Adamdan bir 5 aýdan diýdiler olar. O maý aýyndan başlap oktyabr aýyna çenli. Ahyrdan o köpçükligiň tagallaty bilen bilen agdyna köwüşden urup tapyşga bilen urup zat edip zordan bular temetdirdik bilen agdyn burnuny garagan şişirip garagan edip da. Indi men metaforik görnüşde aýdýanna her gedek diýenne Olun agdyna köwüşden Nuryanam esasy birler hem ýanky birem Atamra Saparow boldy, gaty köp iş etdi, şol urda bolan agdyna tapyşga bilen urmakda, şypyk bilen urmakda. Indi oňa öňüni şey dip aldyk. Bolin indi bular häzir täze näme ýaýratýar? Fake ýaýratmakçy. Ona men ýene de şol ýöller bir oýnatky tapmaly. Aktivistlerin içinde de şolara ýaýratmaly. Şonda has anamdarak bolýar. Bolmasa be Yunus ýaly ýa-da ýanky ady familiýasy belli bolmadyk bir haramdadylan kanalyna kän adam ananmaýar. Onuň bir garaşdyk, garaşyk göreli şu bilen kim çykarka aktivistleriň içinde? Murat Gurwan çykarmyka? Murat Gurwanyň garaşdyk, ola gözi gorkan ýaly. O gurruny ýaýratmady. O gurruny öňü bilen
aktivist diýilýänlerin içinden ýaýradyp başlan Nur Muhammed Annaýew boldy. Ödem şu wakadan kän wagt geçmeýäkä bir may aýynyň başlaryndan başlap, ýani bir aýdan hehel wagt geçdi bolýan. Eýem Nur Muhammed Annaýew özüniň TikTok kanalyny eýem şu arada çykyş edip Farhadyň ölümini hakynda ygtybarly maglumat ýelde Türkmenistanyň içinden nip ondan soranlaryny da nirden ýelde haçan ýelde diýilene ay bir aýdan ograk mundan odol diýär, bir aýdan ograk mundan odol ediline kakrasyny şu maglumat peýda boldy. Yankı şuyuna şu anonimin kanalında. Olam men şakımçak koyunca Yunus Beglif diýilýän lakamly Farhat Genjiýew bolmaly. Indi Annaýew ýaýradyp başlady, onam soň Alşir Hahatow kanalyna çağırıp YouTube kanalyna o taýda gepleşiň adynam Farhat Meymankuliýew öldürilen diýip goýup Nur Muhammed Annaýewden açyklama diýip ýazýar. 28-nji maýda şuňaly uly söhbetdeşlik goýupdyr. Men hemen bunu üns berip ürjedip diňledim. Bir sugnama getirýär, näil delil getirýär. Ýok. Bu bar delili maňa ananyň. Maňa Türkmenistanyň içinden anamdar çeşmeden maglumat geldi. O çeşmeň kimdigini sorama diýär, bir Alşyra da şey diýär. Awa ýöne şoňa ananyň diýär. Indi maňa ananyň diýär. O çeşmeň kimdiginden sorama, men aýdy biljek däl. O çeşmeden şu adamda, indi şu kim bolsa şu. Başka hiç kim değil. Bilam Türkmenistanyň içiniň agenti şu. Yani şu goýan şu taýdaky goýan mazmunyna seretseň videolarynyň mazmunyna. Ol diňe şu aktivistlere da karşı çykyş edýän biri. Ondan indi Nur Muhammed Annaýew indi bu sözüne ananjak bolsa onda bu nähil bolýar. Ödem ýöne bir şoňgulenim çäklerini ok ýylandan näme diýär. Ýani aktivistler biziň üstümizde de sürünýär. Men niye her hilde atlarda ayıplayadığı inhas ede, yani yalan söylemekte, näme etmekte, yalan maglumat ýaýratmakta diýip ödem boyun bir tarapdan näme ogry fırty goşok diýilýär şeýali, öd goşoklugynyň boyundan alyp oturda ýydandan amaýdy. Inhas ede suwtnama diýär. Farhat öldü, indi şoň diýär ölmedigini suw dediň diýär. Ölmedigini suw dediň diýär. Men näme size suw etdim diýilen ýaly gurrun edýär. Ýani onam diňle. Şulay ýanlatlarymyz da birinki ýalan bolsa da Türkmenistanyň hökümeti, blogger smoklary, bir giden kommentariýa berýän, söwüp berýänler. Hani Nur Muhammed Annaýew bunu çenni. Aýbyny gözleýärdiňiz, halkyň gözüne ýalançy edip çykarasyňyz gelýär, awaraýdan düşüresiňiz gelýär. Bot kakrasy moment. Boluň ediň, görkezin Farhadyň ölü dälligini, ýigridigini, aýtballysa ýatanlygyny gepledik. Görkezin juda bolmasa, bamy bir deliliň, bamy görkez, ýani türmedeki adamynyň sagdygyny ýa-da dälligini tutnama berip bilýändir. Nur Muhammed Annaýew indi bu sözi maňa näil bolup eşdilýär. Indi bir aýdyra bir keleseň adam. Ay men erkek eşegiň bir geçiň oglugyny dogranlygyny gördüm diýse. Erkek eşegiň urkaç eşegimde erkek eşegiň geçiň oglugyny dogranlygy gördüm diýse. Indi siz şondan tutnama talap edersiň da birinciden o keleseň anan ýa. İkinciden bolýar şey diýen bolýar da suwt etdiň. Ýa şonu ödüňiz suwt etdiň. Näil gararsyň şol adama? Şu erkek eşegiň ogluk dogurmadykyny ödüňiz suwt etdiň. Şol adama sen bir taga adam hökmünde gararsyň, şey dersiňiz de öwürli gidersiň şeýlemi? Nur Muhammed Annaýew häzirki edip oturanda şondan tapawdy. Ýok, olay diýär. Ana diýär Farhat diýip ölüpdir diýär. Ödem diýär Tejeniň türmesinde diýär Tejeniň balnysyna, ketelhanasynda ölüpdir diýär. Ha o näil suwtnama? Ýa suwtnama getiribiljek däl. Ha o ýöne ananyň şoňam diýär ölmedigine men ödüňiz suwt edim diýär. Adamlara ýyllanıp men ödüňiz suwt edim şoň diýär. Adamlar bu beýaşýasy çağan mara logasynyň derejesini aýdylmalar däl adamlar. Indi ýöne biziň şoňa ananmaly indi şoň gurrungyna. Indi bu näme şunu diýerler? Bunu Nur Muhammed Annaýew onu kim diýdir? Ýa-ni adam näme diýip diýdir bilýär? Bu maksady näme? Nury näme şunu olan oýun oýnaýarmy? Bizim tek o mesela geçmeden olan şu gelin Farhadyň umuman tutulmagy bilen baglanşykly bolan wakalara da birazajyk gysgaçyk ýene bir gedek syň edeliň. Farhat başda ýygynylanna 2023-nji ýylyň 19-njy maýynda oň ýanyndaky şol ýanky ödünü Yunus diýip tanadýan bir haramda da ine şu Genjiýew, Farhat Genjiýew diýen at bilen çykdy da bu dokumentiniň kopýasy bar bizde nusxasy, pasportynyň kopýasyna çenli bar.
1984 ýylyň 10-njy maýynda doglan, Lewapda doglan Farhat Genjiýew atly bir ýörüýçe iyi berilen bir agent eken. Ol şo Farhadyň başyny gözüni aýlap buňa bara hökümete töwdürýär, çinowniklara da onlar hatda prezidentiň her bir maşgala adatyna çenni agzyndan gelenni töwdürýär. Olaň ölen ejesine kagazyna çenni ýetip da töwdürdi. Onam kim didip berýär? Yani kenädir oňa da barar, o tekste çenni. Şoň näme diýmelligine çenni. Ona mine şu diýdir yani, şu Farhat Genjiýew diýdi. Häzir oňa da şaýat bolan adamyň häzir gurruny siz eşitdirer. Şoň hakykatdan hem şoň şeýle edilendigini. Biz häzir size suwd eder. Inni Farhat Meyman Kuliýewiň ne boýuna ýükler ýaly bir giden aýplama jenaýat aýplama ýa peýda boldy otaýdy. Şu prezidentiň mertebesine şek getireňem, üstüne haýbat atsaňam, umumyň adamlaryň mertebesine şolar ýaly şu ulanyp Farhadyň ulanyp derler ýaly söýler ulanyp paşda ulansaň sen jogap berýär çekip bolýar. Inni odal bilen ilkinji şu Farhadyň nirede bolup biljekdigi şu Türkiýede mi däli hakynda hakyky maglumaty Türkmenistan Helsinki fondy ýaratdy. Ýöne başta doğru maglumat alyp bolmandyň, yani şu ödüm Yunus diýilen tanıdan adamdanam diýä bu taýda şu taýtda ýazdylar da, paskoku доверенное лицо Дурдиева некий Юнус. За эти дни не смог дать конкретную информацию, нам пришлось искать альтернативного турецкого адвоката. Ну что это Туркменистан Helsinki fond, Türkmen Helsinki fondunun öýde ýazýar da, şu Yunus diýilen adamdan bizde degerli maglumat alyp bilmedigini diýär Farhadyň nirdedir hakynda buny advokat goraýam gorany, onuň öýdümiz advokat Türkiýanyň içinden ýa bir türk adwokatyny tutmaklygyň uğruna çykmagy mejbur bolduk diýip öýleriniň advokat tutanlyklaryny aýdýar. Inni şu Türkmen Helsinki fondunyň tutan şu adwokaty soň näýli maglumaty ýüze çykardy, näýli fakty. Ol advokat Farhadyň adwokaty bolmagy hak ýok diýär, ikisi şertnama baglaşmady. Oň üçin Farhadym gol çekmeli. Ine şu men adwokatym diýip öýler adylygyny bermeli. Bolmasa da keseden bir adwokat barsa, jurist barsa, Farhat barada maglumat bilmeýän haky bar, ýöne oň kopýasyny alyp gaýtmagy haky ýok, gözü bilen görmeýän haky bar eken. Bilam şu Farhadyň saklanýan deportasiýon lagerine barýa, buny goýberýärler. Ondan beýanky türk adwokaty öz gözü bilen görüp gaýtýar, hem bellikler edip gaýtýar. Ýani oň suratyny alyp bilen ok dokumentinde ýöne öz russcha bilen ýazýar da. Şonda näme esasında Farhadyň eýýäm şol tutulan günüň ertesi 2020-nji ýylyň 2023-nji ýylyň 20-nji maýynda deportasiýa edilen hakyndaky fakty alyp gaýtýar. O taýda da näme esasında Farhady deportasiýa edipdirler. Hem Türkiýe hökümetiniň şol migrasiýa gullugynyň Farhady deportasiýa etmeýä haky bar eken. Sebäbi şu taýda görkezilýär da, şu 2018-nji ýylyň dekabryndan başlap eýýäm Farhadyň widasy gutorýa, kimligi gutorýa, onam uzaltmandyr. Kimliginiň möhletini bir kanuny ýaşap bereken. Ana şu taýda da aýdylýar, şol ýanky deportasiýa lagerindäki dokumentde şu ýazyldy. Yani şu kanunu ödem şol kanununa mine nomeram ýazyldy. Zakon ayanky 64-58 nomerli kanun. Olam näýli kanun? Об иностранцах и международной защите. Ýanky daşary raýatlary hem de halkara gora o arada kanunyň diýä düzgünli bolupdyr. Üstesine de näme esasynda indi şo deportasiýa edilipdir. Şoň migrasiýa gullugynyň öz ýanky nomerli düzgünleri bar. Haýsy düzgün? 137-nji düzgün diýilýär. 137-nji kod bilen aňladylan. Ýagny в отношении Фархада код, применен код, шу код улонду, диа 137-нji, yani иностранцы взяты под стражу с целью выдворения за пределы стран. Yani yurtdan deportasiýa etmek üçin tutsawasyna almaklyk, taşary ýurt raýatyny hemen 152-nji kod, 152-nji kodam şoňam gaýdyp diýär şol raýatyň ýygyna dolanmalygy, запрет на въезд в Турцию. Şoňa deportam berilipdir. Yani ödem aýhyndan başlap tak elet alınmaka 5-nji maýdan başlap şu 2023-nji ýylyň 5-nji maýyndan başlap eýem oňa deportam goýulypdyr. Şulardan birinjiden ýurtda bolmaly, ýurtdan daşyna çykandan soň ýa-da çykanam bolsa, indi gaýdyp şoňa şo ýygyna gelmek bolanok diýip endi adatça 5 ýyl ýaly deport goýulýar da. Deportam goýulypdyr oňa. Emma ýanky şoň ýanyna
şu yani Farhat Genceyev, Yunus lakamlı. Bu Muhammed Diyeci yani Murat Urban yani kabir oynattılan beynisini yugup şolaram ananlarıp inha men advokat tuttum o deport edilen o inha onyanna barıp görün inha görüştügüm näme dip ol advokatın ama adına aydan ok onu görkezgem bilen ok şu boş sözülen bizem oynayacak böyle bir ödüm oynatmadık onun benim bilen başka günlerde guruluştum ya men sonunda buna bir çınna kayrak sonra veri uğradım. Burçağa va uğradım da hani advokatı va orada bir adı familiyası bardır adım. Onun ne için senem saklaptırlar on yan bilen akademirlerine ne için ol politsiyada sen adım yok. Beylik üç adı yani Farhad'ın adı var yok yani on yanına ki Bahtiyar Gurbanov diyen oğlunun adı var onun o Gurbanov'un ayalı var. Onun adı var diyorunca adam sen ne için tadı anla politsiyada Almanlar hen adına şu tak Almanlar diye seversen birlikte saklanan atlar ne biz allık o tayda bunun adı yok. Bu Farhat Genceev'in adı yok. Şolar yan sorular kıyınrak sorular beri vurdum. Mal men geceme baceme etti telefonu öçürdü. Indi men oynap bilmeyecektin. Tebe bana da ayttıracak bolu şo da adı. İnha advokatı var, inha Türkiye'de deportasyon edilen ok dip inni şonu niye ait diye efirinde. Men ama durhaw dedim sen tak advokatı gör koymeden adın familiyasından bermeden o ne yönü sen sözüne ananıp vermeyelim dedim ha o diye sen bana ananan yok mu diye. Benim ona ahir son ayttım ha ona anan yok dedim ben sana dedim. Ne için ananmalı? Men sen tanam mı ona dedim. Ay ondan sen bad dedi diyeceğine bacığına ne mi dedi. Ondan sonra şu yankıdan atları Muhammed Diyocu ile Murat Urvan'a deydirip başladı. Ha Olurum dik geldiler yani şu yan kardeşim yalı bir beş ay yalı gaytaladılar. İn sonunda bilen o zaman ağzından şu yan kardeşim yalı galoş bilen bir şıppık bilen uruplar doğrudan takladık biler. Onun ahırdan olan öldüler ondan ellerine plakadalan olup ol Akçavar ayında mı ya Sentyavr'ın ahırında mı? Onun neme varanlarına, Washington'a varanlarına Türkmenistan'ın ilçehanasının önüne çıkan olun Farhad'ın nerede aydın diye başladı yadını da düşen. Öldüler. Murat Kurbanlığı. Onların Farhat diyen Türkiye'de dediler sonra Şveç'e işte deyip dağıtıp yalan söyleyip inni şu tayda birinciden Murat Urvan'a Muhammed diyeceğim inni şu tayda olan bir maral cevap karşılığı o halka ağırlandıkları için. Halkın önüne çıkmalı bunlar aytmalı ha hakikaten biz ödümüzü oynattık 5 ayalı oynattık. Ha biz oynanan şu deyip aytmalı. Olmasa da ödümüzü şu istoryanı şu hikayeti ödümüzü düzdük demeli. Bu taýda diňe iki varianty bar. Ya ha bulara bir ananlarypdyr. Olaryň boýnuna alan oklar şo ýankyň şo Yunus tarapyndan şo Farhat Genceev tarapyndan edilendigini ýani öýleriniň şoň tarapyndan oýnanandygyny boýnanan oklar hiç ýerde. Hatta Murat Gurbanam gurrun edenne ünferen bolsaňyz biz işläp oturdy biz diýip gurulýar da şo adwokat bilen gurulýar otur men diýýär. Ödem diýe şo Farhadyň ýanyndan ha egneşiňden geçirip dur iýmitine men ha iýmitem geçirip dur çilimem geçirip dur diýip bir giden hikayet aýdyp berýär da. Indi şu hikayeti öýde düdüpdirmi ýa-da şoňa bir düdüp beripdirmi? Indi bolmagy indi şu gün aradan indi Farhadyň deportasiýa edilenine indi bir ýyl bolup geçdi da. Indi şundan soň çykyp aýtmalylar. Erkeklerçe, adamlarça aýtmady. Meni bir oýnady ýa o bagyşlaň ýa-da men özüm düzdüm diýmeli. Özü düzdüm bolsa da näme üçin düzdendigini düşündirmeli. Ýöne bu duruşunda goýmalylar, galmalylar adamlar. Käbirler aýdýar da näme atam rasa par faýda bir aretdiňler ýöne şol Muhammed Diýojiň ýanky Murat Gurbanowyň üstüne hüjüm edip şol Farhat bilen baglanyşykly ýanky aýdanlatlar üçin ýa-da adamlar bu oyun oyuncaklar değerli adamlar şular yalda da göz yummayan olsa onun mesela hem da göz yummalı hem etmişlere de eden ettikleri de yurdun içindeki o diktatör rejimin amal paryantı yatadığını göz yummalı. Sebebi şular yalançılıktan şular eden ettiklikten başlayan da ulu tragediyalar. Bu tane bir adamın akval hakkında gurrun edip durka o adamın angari uğradılan son eyyam onu da hükümün çıkarılıptır. Şuna da garamızdan yok o adam berdi üstüne de bizim görüp dur biz yani egneşik geçirip dur iyimet geçirip çilim geçirip dur innem o adam innem ol Farhat Şveçya vardı Şveçya lagerin oturuyor atip şolar yani istorya şolar yani hikaye düdüp oturan adam ödünlü cevap karşılık duymayan olsa onunla şolar adam gelecekti de sizin akvalyňyz şol adama bagly bolanda da hiç şolar ýaly yalan üçin, yalan sözlemek meselesinde jogap karşylyk duýjak adam däl onu. Ol şonu görkezýär adamlar. Şol adam elini onda häkimlik ýetse, onuň beter zat edecek, tek elinde häkimlik ýokka. Men şoň üçin aýdýanna, bular bärde ýagny
Prezident saylawyny geçirdik diýip 2021-nji ýylda oyun oýnap ol bir giden galp san sesler görkezden ol ýarym million töwerek ses görüp görkezip 418 miň adam ses bermäge gatnaşdy diýip bir giden zatlar erkekler oýlap tap ýaşaň erkekliginem biz görkezdik. Men ha bilen saýtyna giren adamdan sany 5 miňe de ýeten o. Ol adamdan içinden hemme ses berende de ol ses vermeye gatnaşandan sany o 5.000 tögerek bolýar adamlar şundan köp bolanok. Ýöne ne edip 418 miň adam o nirden çykdy şonu suud edip bolanok sebäp saýtyň özüne giren adamdan ne sany görnüpdi. Şo ses berilýän saýtyň özüne näçe adam girenligi nädip statistikany mörkedi. Ýo şonda da adamlar bar. Yo Allah ver bir daha bir sene Allah'ın ol bir de Allah'ın ol bir de sen yalan sigaret diye ne alıp hareket et var. Şonu ağırlar, şoları ağırlarını ankardıp karap, şonu dinleyip, şonu gepini gepedi ve yören adamlar kendi. Ana bir de korku diye anda hem kaharımız getir ya, hem bincelik et hem korku diye. Demek bu halkı yurdun etadanım daşında adamlar dinleyip şonu ağırını ankarda oturanlar yurdun daşında birazcık erkinliği gören adamlar. Eğer ölülerini şeyde alıp var yani o yurdun içindekiler de onu ne emek araşık. Olara nadan, olara bey deyip ayna edenetliğe yol veri otuyorsun. O demekliğe onda esas var. Şoňa da onda esas kalan o. Şoň üçin şu meselen şeýle çynla gaýdyk üçin şu zatlara men ýene de bir gede gaýdyk gelýän. Bu gıýbat däl adamlar. Bu gıýbat däl bir türkmeniň ýagdaýy şu. Türkmeniň iň gaýmagy diýilýän adamlaryň içinde bolýan zada düşünmýär. Öňünden öz derdimde düşünmek üçin biz şoňa düşünmedik. Şoň sebäplerini gözlemeli, şoň çözgüdüni gözlemeli, biz özümizden gözlemeli. Daşyndan näl? Daşyndan näl biz gulçulukda saklap oturan bizim öz beýnimiz gelip şo beýnimizi gelip daşyndan ýuwýan ýok ya İrandan gelip ya Orsetden gelip ya Günwatardan gelip ya Hytaýdan gelip biri ýuwan özümiz şoňa şo gulçulugy özümiz döredip oturýar. Şular ýa kezzaplyk edelenine de gözlemip ya da şonu kabul edip oturan bolsak özümiz buna käram. Bir gelip sen yakandan tutup seni öldürecek şuna inanmasan diýýän ýa. Özümiz meýletinlik bilen edýär. Inni şuna da men ýene de gaýdyk geldim-de. Inni şu bilen baglanyşykly häzir men bir inni şu wakalar üstü zat etdi imden diýjek bolýan adam. Şondan kän wagt geçmek şol öz döwründe Farhat bilen bile ýaşaşan geden bir gyýdy bar. Ina şu ýyl hakyna gurrun edýär Gödel Hemra Kuliýewa. Gödel Hemra Kuliýewa 1996-njy ýylyň 29-njy fevralyna doglan. Ina şol geçen ýylyň 16-njy sentýabrynda şol Maksat Türkiýe diýilýän rakamly Maksat Mehmet Kuliýew bilen bile oturup eden çykyşyna özüniň şo Farhadyň 10 ýyl türme tutulgyna hökm edilenliginden habarynyň bardygyny aýdýar. Nirden habarynyň bardygy hakyndaky gurrunda men tek eşitirer, ýöne ýanky beýlegini özüňiz dinleýän ha. 10 ýyl berdilermi de Farhat 10 ýyl. Hayır 10 ýyl. 10 ýyl my? Men 18 ýyl iýulyň 17-sinde hemen iýulda gitdim ben. Iýulyň 17-sine ona ýene ýyl kesildi. İşte bak herkes börden arıza yazanlar var ya. Maksat arıza yazanlar her Aşgabat'ta. Abla ismin ne senin güzel. Herkes var ya börden onun üstünden şikayet edenlerimiz. Her kim bir baranda onun ayrı ayrı sudu aladı. Sadece o benim param, benim pulum için maşinistivasına 10 yıl verildi. Börden sen yazdın arıza, sen varanda adden yıl verildi. Yine kim varsa onlar için addeni sut olup adden verildi yıl. Ben 17'sine vardım Asut'ta sonra 18 Aralık'ta oldu. Elbette sesi pesir ýagaşdyrýanlar ýöne düşünýändiňiz diýip umyt edýän. Inni bu nirden bilýär? Ol Farhada näçe ýylyň berilendigini nirden bilýär? Onda hem haýsy gün bolupdyr. Ol suud ona maýdy häzir ýylynda. Şo 2023-nji ýylyň 29-njy maýynda boldy diýär. Günni çen aýdy. Olam nirden bilýär? Şo suuda. Aýplaýjy hökmünde şu ýylyň şu Gödel Hemra Kuliýewanyň erkek dogany gatnaşýar. Adyn aýdanyp ýöne dogany gatnaşdy diýär. Şaýat hökmünde hemem aýplaýjylaryň biri hökmünde. Özüm aýdy bagtyna şennem aýdy otyr. 2023-nji ýylyň 29-njy maýynda saat 10-da başlady diýär suud dinlenjigi. Öýlen 3-de gutordy diýär. Şo taýda bir neme paýşdyrlar bolýar arasynda bolýan. Ýöne oňa ün vermeň. Şo taýda ýene paýşdyrlaryny men aýry bilmedim. Bolmasa aýyrjaktym, bunu aýry bilmedim. Ýa-da ün vermeli ýeri
şoň ýanky detallaryny aýdyşyna üns bermeli. Şoňa den ha ýa-da şonam diňleden şo böyle. Farhadyň suwdy bolly habaryň bolsun. Suwduny bir Farhadyň suwdy maýyň 29-ynda 10'da başlady, saat 3'de hem çıktı. Tabii. Farhadyň suwduny bilýäs. Habarymız oldu bu zaten. Tekrar hala suwdu var onun. Bu bir suwd bilen kalmadı. Sadece bu seferkisi maşinist üçün oldu. Oyam yani 3 kişi katnaştı. Ekamada diye suwda eýem ular geldi, yüzleştirmeye başladılar. Farhat senem siktir dava et desem sesi çıkmıydı, böyle dedi, yerden kellesini götermedi dedi. Hani Nur Muhammed Annaev bizim yaşurlarımıza yerden kellesini göteremezok diye öyle. Hem onu bulara. Öz yemek pamada düşündük, yerden kellesini götüre yoktu. Ayda Farhat senem siktir dava et, bak bize raydattın yine senem gelip sene Türkmenistan'da Farhat oyun etme desemdi. Var siktir dava et şolara ditti. Ana siktir dava edi bile yok özü. Bu gyýdan ne şoňa şaýa da adamlar. Seret Farhada bildirilen aýplama aýny şu maşinist diýdi diýdi. Pul alypdyr. Hakykatdan biz eşitdik. Başga da aktivistlere de aýdypdyrlar da Farhadyň öýden maýdan ýaly. Hakykatdan alypdyr bu. Pul alypdyr ýankyýdan, şol gözelliğiň gyýdan bermeýänler ýygyny gaýtaryp. Indi bu gözeliň adyndan şoň ýanky dogany erkek dogany şikaýet edipdir. Umumyň Türkmenistana gidýär bu. Gidibem ýanky suwda da gatnaşýar. Indi Farhadyň dogan garyndaşlary. Şu Farhat barada bir nämedir bir zat biljek bolsaňyz, ine şu gyýdyň üstü bilen siz bilip bilýäňiz ýa-da bilmäňiz inanşyp bilersiňiz. Hemem şu gyýdyň doganyň üstü bilen dogany şo tak bark gaýdypdyr. Şoň ýany bilen ýene 2 adam bolmaly, 3 tane adam gatnaşdy diýär-de. Diýmek şolar şu şikaýetçiler hökmüne baran bolmaly. Odanam hersiniň diýip aýplamasy boýunça aýratyn hökm çykarly diýem ýöňdäki ýanky odalky gepinde daýdýar-da. Demek buna bir giden aýplama bildirilen bolmagy mümkin. Yani Farhada eýem aýplama bildirmäge taýýar bolan bir näçe adamlar bolanlar. Olaňam eline biz bilemiz başga keseden hem bu garpyşan adamlar vardır. O konsullukdan belki adam baranlar kime neme diýen bolar, bir paýşdy ulanan bolsa da eden bolsa. Olar topar bolup baryp hersi öz tarapyndan aýplama bildirip buna aýratyn jenaýat işleri kodek maddeler boýunça iş bolup bir giden maddeleň ýüklenen bolmagy mümkin. Indi men diýjek bolýan adam iň bolmanyna şu gözel hemrakuly we diýilýän şu lebaply gyýdyň şu dogany bilen habarlaşyp şo taýda şo iň bolmanyna suwdyň nähili geçendi, kim gatnaşdy, kim aýplaýjy bolup kim çykyş etdi, adwokat bolup kim çykyş etdi, kim prokuraturadan da şo zatlar iň bolmanyna bilmäge synanyşyp bilersiň diýjek bolýan. Ondan indi soň ýene bir zatyň üstüne açýar bagyz. Ýanky saman saçar öz aýyny öz açar diýilen ýaly. Şu taýda şol Yunus Begliýew lakamly Farhat Genjiýewiň kimdigini aýdýar. Şoňam oýnan roluny aýdýar Farhadyň ýanky ykbalyny. Banam gepletmejek bolýar. Şu häzir men şo bölek eşdireýin bolýan. Maksat Türkiýe diýilýän şo haramdadan özüni alyp barşyna seredin. Şonu aýdy buraya, ýagny şo Farhat Genjiýew diýilýän Türkmenistan konsullugy bilen işleşýän ekeni, onu men doganım şo iki konsulluğun içinde de gördü bilen görüpdir, şoň hyzmatdaşlyk edýändigini görüpdir. Diýilýän ýerine ýetýär, onuň maksat Türkiýeňe şo TikTok, şo ýanky TikTokdan çykarýar öz nemesinden. TikTok akkauntyndan tagypatyndan çykarýar desini. Näme şunu diýär şonu? Şoňa duýduruş berjek bolýar, şu barada gürleme diýip. O samsyk gyýdym. Soň täzeden ýydan alýar, onu samsyk gyýdym. Düşünmeýän ýanky nemesini aşaratyna maksat Türkiýe'ne gene dogam edýär. Onda maksadyny ikinjige de göçürse, o teknik näsalyk däl ýörütip çürlýändigine köp kişi düşünjek da, ona me diýilen ok. Netijede käbir gadaklar atlaň üstüne açýar şo taýda, ana şonam diňleň häzir ünsler. Farhada dön şu işten desem aýtdy, ýok gözel dedi. Men bu işe arkaga döndüm, meniň ölümüm eýa meniň elimde bolady dedi. Dönmedi. Özününkilerden ýapdy. Korktu çünkü bir aýtdy mı? Gördük Yunus Begliýew dep at verdik, kişi bizim işte Aşgabatda konsullukda çalışady, ona adam eken. Ekemay dedi men öz Düşünmedim bu näme üçin çykdy. Maksat sen bayram alanma yok. Farhat ölenim. Alo? Kardeş. Näme boldu, sen meni ýaýdan atdyňa? Farhat öldü. Farhat ölen ok diýeri turmady.
Yine suduğa yakınlar. Onun suutları bitmeden o ölmez. Ondan sonra Ekemat Yunus Beyliğif diyen adam gözüm bilen gördümdü. Ondan sonra benim kartımdaki incelemeler yapıldı yatırılan. Orada Farhat Genciyev tep geçedi. O Yunus Beyliğif diyen tanıştırdık adamın. Diyem Farhat Genciyev. Ben de o karttan karta pul attık da bu kimin kartı dese ben de salağım yani. Aptalım aynen ülkesinin kartı. Ben de kart yok vakti. Ekem'in kartına yengem attım. O ülkesinin kartı da bilmişim. Ya bulara doğruda da aydılsa canlar yani Farhat'ı yığınadan özününkiler. Dedim var ya Yunus Beylifteyim bence aktivistler onu zaten tanıdı. Farhat Genciyev dememe gerek yok. Öbür Farhat'a Yunus Beylift yazat onu deftere. Böyle oturduğunda önünde defter duradı böyle bakıp okutti. Onun videolarına tam üniversitede onu düzüp verecek. O Yunus Beylift'ti. Onun zadını yazıp düzüp verecek. Onu okutti oturup okutti. Bugün sabah yapsa onlardan informasyonlar topladıktan sonra dan bilen alsa ki ABD'den şonu yazıp veren son okap yadından çıkan yeri karavalattı. Şolara üniversiteler. Onu sadece onun eli yüpteydi. Ayda demen gidi bilinmen dedi. Gel çık kaçamız diyen zamanımda. Şu tayda esası üst vermeli atılan biri adamlar. Şu Yunus Beyliğif diyen şol lakamlı mehemmen agenti Farhat Genciyev. Şu Farhat'ın hem sözlerini şimdi yazıp beriyen ekenler. İnni şoň söýgün mök meselesinde de şo söýgünç metodunam şoňa dakan şoň ananlaram şunu şeýitmelligine ananlaram şonam etdiren şu ekenna onu soňul ýanky mollamaga diýanmy ýaşylymydam aýtdy da oňa da söýgdiripdir da meni ananlardy diýär men şonu ýetişek geldim bolyn ýok söýgüň gaýtak ýaman effektli bolýar şu netije berýär bu türkmen çinonyklarına söýgmesen bular düşünen bulara söýüp düşündirmeli diýär meni anandyrdy özüňem bir näçe gedip söýgünüp çykyş eden aýdýar da soň mollama öýdi. Indi şu Farhat'dan bir şey diýär, bolmasa ýadyňda şu ýanda başda çykyş edip başlandy Farhat'ın agdyndan söýgün çykan okdy. Ol soň başlady. Soňa ol hatta maňa çenden men ejeme çenden ol ýetdi da. Sehel öýdi bilen alalaşmadan efire çykyp ýani ejeňe başyňa ýetip duran boldy. Ol aňyrdak çinonlyklary diýär, aktivistlere de şey edip başlatdy da. Ondan indi onam näme üçin şu Farhat'ı awraýdan düşürmek üstüne de şol adamlara dil yetirmekde, şahsiyetine, esadan hökümet işgärlerine şahsiyetine dil yetirmekde de onu jinaýda aýplamasyn bildirip bolýar. Şo maksat bilen edilenini görünüp durda. Okuyan eken üstüne yeni bir adamlar şu aňyrdan Türkmenistandan maglumat gelýän diýip, ine bu maglumat geldi, beýle maglumat geldi diýip Farhat çykyş edýär da okap. Okap delini ýöňü eline berýän eken, onu berýän, ine şu adamdan maglumat geldi diýip berýän, şol Yunus Beyliğif eken, ýani Farhat Genciyev eken. Oňam aňyrasynda hakykat barmy, ýalan barmy, olam belli däl. Üstüne yeni bir käbir şaýatlar aýtdylar. Türkmenistanyň içinden hakykatdan şoň çykyşyny dinläp, ýa Farhatyň çykyşyny dinläp, şoňa diýe şogurgule ananyp diýe aňyrdan jaň eden adamlar boldy. O jaňam diýe ýanky Farhat Genciyew alýan eken. Al Farhat Genciyew alyp diýe belli awalýa kimsiz, o nirde ýaşaýaňyz, näme boýunça şikaýetiňiz bar diýip, soňam şol adamlar gürümjürüm bolupdyr. Bir näçe adamyň gürümjürüm bolanyny şaýat bolan adamlar var adam. Şu aktivistleriň içinde käbirler şonu açyk çykyş edip aýtmakdan gorkup geldirini. Şonu bilýänler. Indi özüňiz pikir edip görüň, ol bira Farhat oýnaýar. Farhat garaçyny bilen ananýa, ikinciden Farhatyň üstü bilen adamlaryň anamyna girip Türkmenistanyň içinden şikaýet etjek adamlaryň anamyna girip olara jaň etdirýär. Soňam şu ýurdun içinde potensial ýagdaýda aktivist bolajak ýa-da şu rejimiň siýasatyna näýilip bildirejek ýa-da bildirýän adamlar tapmaly, şolara şäherem görmeli. Şolardan käbiri soň ýitirim bolupdyr. Käbiri soň ýitirim bolupdyr. Farhat tutulandan soň biz gyrklanıp gördük diýär da, şol jaň edilen adamlara da çädeden jaň edip gördük bolyn, gaýdyp şol adamlar jaň alanoklar eýen telefonla. Şol adamlar ýok diýär. Diýmek şolary ýitirmeden bolmaklary mümkin. Onun meselede de ýanky şo Farhat Genciyew diýen haramlardan eli bar. Şolar ýaly oýun oýnarly. Soňunny öýden şol konsullyk bilen hyzmatdaşlyk edýän eken, üstüne de soň bu adyny soň bilip galýar. Başda da bu görgüli ýanky gözelligli ýani bu oýnatlan, bu beýnetici bu gyýdam. Onu şu Yunus Beyliğif tip tanıyan eken. Son diye pul geçirilenine yani ünsteren o zaman näme diye. Bu şu Farhat'a kömek etmek üçin Türkmenistan'ın içinden hem daşından hem pul perevot gelýän eken, edilýän eken da esas daşındandyr içinden däldir. Ýöne diýär şol pul
perewod edilenne adamlara biz diye şol bank hesabını beremizde Yunus Beglif tip adamın diye biz bank hesabını veremel bolýar. Sebäbi Farhatda yok bank hesabı. Farhat'ın dokumenti yok. Eýem utayda bank hesabını açy bilen ok Farhat. Indi şo Farhat'a geçirilen pul Yunus diýilýän ýanky Farhat Genjiýewiň şoduny geçýän eken şoň hasabyna. Soň men görýärdim diýär-de pul geçirilen adamyň ady diýär Farhat Genjiýew. Bizem bolsa o Yunus diýip ber. Soň diýe düşünip galym diýär-de indi. Soň düşünip galýar. Şo Farhat Genjiýew diýilýän adamyň şu hasabyna geçýär. O pulun paylaşmasa diýär kitetini urup ber. Ol şeýdip bir tarapdan Farhatyň üstü bilen Radacık öz kitetine de pul uran adama meň diýär-de. Indi şonu görkezýär. Ondan inni ýöne ýanky gözelliğilen gyz ýene bir zat aýdýa. Bu Farhady oýnan adamlar diňe ýöne şol Farhat Genjiýew bilen çäklenmändir. Şatlyk şeýkri bilen gönden göndi habarlaşyp bereken Farhadyň özi. Oňa da diýmek näme görkezýär, oňa da özüni oýnatdyrmak. Şatlyk şeýkri bilen bir ýanaşdan ol diýen oýnaýar. Ol sen oýnaýar, wada da berer. Hawa menem ýurdun içinde hökümete garşy, menem bollamok. Hawa ine sene mene gelersiň senden prezident eder zat diýip bu belki gulawna menen bolmagy mümkin ýöne. Şatlyk şeýkri diýilýän haramlarda habarlaşylmaly, jaňlaşylmaly, ýa syranylmaly adam däl, emma şony Farhat edip gelipdir. Ine o arada da ýanky gözelliğilen gyzyň özi, hatta men ýa-na şatlyk şeýkriň ýüzüne de durdum şo arada diýip ine şey diýär, şonuň diňle. Mesela şatlığım beni videoya çekende näme dedi? Dedim ki sen hem can edettin ha dedim. Desem aytdım ben ona akıllı ol deyip can edettim ha dedi. De görüntülük can edetti, normal can edetti. Informasiya mesela şoňa hem geletti. Öýünde ustalar işleýän wagtyny mesela men şatlığın öý nerede olduğunu, nasıl olduğunu bilinmem. Öýünde ne usta işleýän diýen bilinmem. Usta işliýän adamım var. Olar şatlykdan Farhadyň ýanynda ben gepleşende işletdim ha. Ene görüşmedi ýaly Farhat Meýmankuliýewiň özi görgüli şo düşünje ýetmezçiligi, beýni ýetmezçiligi sebäpli özüni şon ýaly aňsatlyk bilen aldatdyryp bu agentliň oýunjugyna gurilýar. Agentliň oýuny oýnaýar-da. Ölen düşünen ok. Agentlerim onu ýöne ýere beýden oýnan ok. Ahyrdan şonu ýakmak üçin, şoň ýoğuna ýanmak üçin oýnaýar. Inni bir hereketiň içinde şeýdip özüni oýnatyp beren başga adamlar bar-da, şo gynandyr ýa. Inni şol Nuri Annaýevli meselä gelýär. Men geçenki gepleşikden, öňrek gepleşikden birini aýtdym da, şol nämelik Allah Muradow deport edenlerine, ýani biziň elimizde fakyt bar da, şoň deport edilendigini, orfiýetden çykyp gidenligi hakynda. Buning şoňa garamazdan ýani şo taýda şol öwedeli Çekaýew lakamly ol agent oýun gurnaýar da, meýäligi edil şol ugurlanan güni duguşurup ýanky TikTokda bir Facebook adamsymy kim şo uruşa wagty edýän, uruşa orfiýetiň içinde uruşa mobilizasiýany gurnap beren, şonu reklam edip beren bir bilen duguşuşdurýar. Bir ortagyň bilen. On çağıranam şol duguşuşyga ýene de görgede gaýdýan. Öwedeli Çekaýew diýilýän şo haramda adam. On duşuşturmak bilen maksadam näme soň ýok bolansaň meýalik ýem bitirim bolansaň eýem ana uruşa gidenler uruşda ölenler indi gerek ýok diýdiren gurruňa ýaratmak. Şonam ýene de Nur Annaýewiň üstüne edip uratda. Bizem onu gördük. Ýüzüne de goýduk. Ýok diýen onu men niýe öwedeli çekeden eşitdim. Onu ýene plan aýal şo gepleşige gatnaşan bir aýal şonu diňleýän aýallar birinden eşitdim şunu diýdi. Ol aýal görülen soň bize de aýdy otyr. Olya men ona aýtdym diýär, şo taýda öwedelde motyrdy diňe men diňlän mok diýemde diýär. Ha boranla men öwedelden soňra detallaryny men häzir öwedelde jaň etjek diýdi. A şonu boýundan alan nokta, Nuri. Şonu boýundan alan ok. Ýok men o habary diýär, ýani meýalik bilen ýanky diýär. Şo Facebook adamsynyň diýär duşu barada men bir aýalyny eşitdim, onu öwedelden eşitdim. A soňam şo aýal aýdy. Men häzir onda men öwedelde jaň etjek diýip şonun boýundan alan ok. Soňam ýa köýge geldiň gurnan şo saknatan onuň öz dili bilen aýdy otyr. Aýdy o meýalik diýäňde ma o bir bilen bir ortagyň ne gurulaşy otyr ekene. Olama onu urşa gatnaşmaga çağırypdyr. Ho, ulu giden ýaly, nämeden ýaly. Eýýam adamdan beýnine şonu guýjak boldy. Biziň öňüni aldyk. Soňradan ona Akmurat bilen ona Amerikadaky blogerimiz öňkü aýdyşym ýaly. Şo meýalik bilen eýýam Aşgabatda şo izolýatorda bir ýerde oturan bir şaýa tapdy, şoň jaň etdi, olam tasdiklady, buny meýalik uruşturanlyklaryny, awa meýalik soň ekitdiler diýe urşandan soň diýe bir ýaşyl bilen diýe.
Ana biz bildigin şugun kune ya meal Türkmenistan içinde yöne şu gurrunu berdi, meal uruşta gidip bergen gurrunu yaratacak olandan biri nuru boldy. Indi biz ona maýtdyk, sen häzir bolly baýtjak biz onu. Sen Türkmenistanyň mehemetiniň agendem diýem dok, Türkmenistanyň mehemetiniň agendiniň oýunjogy diýen şu wakada. Ondan öň ýany tek mealiň deportasiýasynyň öň ýany. Ol ýene bir oýun oýnap, indi şol Farhady henidem Türkiýede ýaly görkezmek meselesinde de elinden gelen ýetdi. Nuru gynansak da käbiriňiz bil inferen däl bolmagy mümkin. Ýöne biziň elimizde fakat bar da. Indi biz Murat Gurbanov bilen Muhammed Diýejine eýtdik, ahyr soňy semetdirdik indi şolary. Şo Farhat Türkiýede diýilen gurrun besetdirdik. Olar besedenden soň oktyabr aýyna besetdirdik. Noýabr aýyna onuň ýani ýene de Nuri TikTok'a çykyp, ýok Farhat diýen Türkiýede diýilen maglumat inha bize geldi anamdar çeşmeden diýip TikTok'ta şular ýaly video goýup aşagyndan hem şonam ýaly ýani okak görüm. Şu geçen ýylyň ýani 2023-nji ýylyň 11-nji noýabryna goýulan rolik şu ine şu Nur Muhammediň TikTok'unda. Soňky alan habarymyza göre Farhat henidem Türkiýede Allah jana şükür bolsun. Şu maglumaty ýene de dowam etdirjek bolýar. Indi Murat Urban bilen Muhammed Diýeji besedenden soň. Onuň şunu atlaram, aýdýan da o sen oýnatyp bolup görme, näme üçin beýdip berdiň sen ol ondan öň ýanyň tek ol maksat Baýmuradow deportasiýa edilip häzir ýok edilen. Şo görgülini nämen ögüdeli çeken ýygyna düşüp, şoň oýunlarynyň üstüne açanlar. Ýagny biz şatlyň kanalyny ýapdyrýas, aňyrdan bir jaň edýä, maksat Türk näme maksat Baýmuradow. Jaň edip sen ögüdeli çeken kimdigini aýtdy, şon barlap görýär, ögüdelini tanaýam, tanama. Bulamay diýen menim şert boýan, sen şatlyň kanalyny ýapdyrma, men ögüdeli çekäň şahsiýeti barda bilýän adam aýdaýyn. Olam alaga etdiň ýapdyrýar. Ödem gizläne özüniň mehemen işgärdigini şol adam şoňa jaň eder. Ideýanlyň şatlyň kanaly öçürýär, şatlyk öçürýär. Sen şatlyk bilen ýanky adam bar adam bol. Biz näme etdik? Biz şu habary hiç kime aýtmadyk şatlygyň TikTok kanaly öçen wadyna biz garaşyp göreldik. Şu maglumaty kim ýaýradýar häzir? Sebäbi şu maglumaty kim ýaýratsa şu ýanky mehemen agentim şatlyk bilen baglanşykly adam bolýar. Şu maglumaty ideýany bilen bir sagat geçmek eýem. Köçede gidip beren yerinden Nuri Annaýew özüni video alıp TikTok'ta goýýar. Diýär şatlyk şeýhe diýär kanalyny ýapypdyrlar özünem ýygyny apdyrlar diýär, özünem ýygyny apdyrlar. Ideýany bilenim ertesi günem ana şatlyk çykyp ýene kanalyny açyp Nuriň üstünden gülüp otyr. Şonu etdirýän kim? Şonam ýene de öwgüdeli çekeden barpdyr Nura. Öwgüdeli çekeden bar ýa. Öwgüdeli çeken ýerden bilýär. Biz oňa aýdam zok. Maksady kimiz dil birikdir otyr. Öwgüdeli de aýdaýma diýip. Ona maýdanyk. Öwgüdeli ýa şu ýurdun içindäki ýaky mehemeşlikden bilip otyr. Şu yalan maglumatam ana şatlygy ýygyny apdyrlar diýilen maglumat. Diňe kanalyny ýapmak diýär. Ýygyny apdyrlar diýilen maglumatam ýene de Nur Annaýewiň üstü bilen ýaýradýarlar da. Menim şonu düşündirjek boldum şu dekabr aýynda eden gepleşigimde Nur Annaýew ýüzlenip sen gaýrat etdi, oýunjak bolma. Şu öwgüdeli çeke diýilýäne ýa şatlyga. Şolar bulaşdyryp berdi, sen oýnap. Ýok, olam maňa näme jogap berýär? Sen ana maňa töhmet atdyň. Sen maňa agent diýdiň, näme diýdim? Men oňa oýunjak diýdim. Agentin oýunjagy diýdim. Olam maňa näme diýär? Ana jogap berip şonu ýörüte gepleşik edip YouTube'da da goýupdyr, ony TikTok'una da goýupdyr. Ha maňa beren jogaby elbetde paýşdyrlar, ýöne şonam eşdiň adamlar. Şonam eşdiň, men gejeme ýetdi. Ýöne şonam eşdiň, şoň baňa beren jogaby, şoň reaksiýasy şol. Men eden tankydim üçin. It tökmede atacak bolýanmy? It owly. It haram edýän skensen. Men saňa aýdaýyn. Ýüzüň aýdaýyn özüm, haram döl. Dililiň ýokmy? Edýän amyna gurlaýanmy? Sen edýän agyna skenini aýtyn ýa çortuň dowgunyň skeni. Sen ýa trapkalar bolan soňda şu bir pikire bar bilem zok. Suuda vermeli. Elbette köpüňiz üçin bular ýaly sözler eşitmek ýakymsyzdyr. Ýöne eşdiň adamlar şoň bildirýän reaksiýasynda bolmasa bize şoň öde maňa da sen agent taňa näçe töleýärlerim diýip gördi. Her zat diýip gördi. Telefonu da diýip gördi, efirine de diýip gördi. Ýöne biz men şoň budjetyna ejesine ýetemmi? Agent bolsam agentim suudet, elinde näme suutnama bar. Sen taňky edýän adam agent bolýar. Men saňa agentin oýunjagy diýip hem suutnamalar getiribem suut edýän. Sen oýnap oturan oýunuňy.
Indi häzir koýnuna seredin. Farhad öllü. Şo maglumaty ilki bilen kim ýerde bir näwelli bir anonim kanal goýýar. Oňa aňyrsynda ya Yunus Begli lakamly şo Farhad Genji fotyr, mehemen iti. Ya da öwrelli çeke lakamly şo haramzada otyr Nuryn oýnaýar. Bilen buňa duýduryp geldik. Şuň oýuny oýnama şundan gaýta araň üzdip aktivistlerden hem käbirler buňa aýdanlar. Üstesine şondan soň gaýta şo gepleşigimden soň balaýda ýok diýe sen ýa maksat baýmyrad uýgun bolup oturýaryň ol ýöwürliň ýygyna düşdi näme etdi. Men näme şol maksadyňa görä ýöwürli has beterinden ýanly şo soňky çykyşyny aýtdy. Soňky diýen şo dekabrdan çykyşyny. Ýanky çykyşynda. Şoň içinde şey diýär. A ýa-ni bilenem ýöwürli buna ýan pulu da sokupdyr. Ol oýnamaga däl ýanky bir fiýasy meselede. Üstüne bunu pulu sokup pulu da oynaptır. 1200 dollaryny alıp men sen ýanky plan ýere ýatır diýe, kriptovalyuta ýatır diýip onuň bir şoda açyp beren bolýar. O tagym ýatyrtja, onuň ulanmagan bilen o samsak Nuri öýüden açylypdyrmy ýa-da ony öýde ady bilen açypdyrmy, ýanky öýdegili çeke edilýän haramlady. Bu pulny alýar. Pulny ýitirýär. Üstüne şo wagtyn tek pulny ýitirmäkä ýene bu Nurin gepine ananyp ýene bir kuşdan türkmen oglany şol öýdegiliň diýenini edip olaryň pullaryny ýitirýär. Şona mäder adamlar aýdan ama. Onu gorap çykyş etdi. Şo öýdegili çekäni. Ol siyasi meselede bir oýnap ber buny. Üstüne ýankyýaly maliýe finansy meselede iň soňky köpüjüne alypdyr. Barça tagyşytlanja 1200 dollaryny. Onam aktivistlerin ýanyna öz aralaryna aýdýada efire çykyp aýdan da aýtdy onu real bolsa sen inha ýalňyşypdyr diýip sen hem onda. Edil Murat Gurbanyň etmeýän dadyn sen hem näden okda şu aýtmalylar kim oýnan bolsa. Awam adamlar mene ödüm oýnatdym, ene ploda sokturdum diýdi çykdy aýt. Eden ok görýänmi? Gaýta ýene näme diýe? Awam. Şu natlar men goýan boly, şu meseleler goýan boly, ben sebäbi näme bilen düşündirýär. Sen ýa şu natlara diýe burnuňy sokmak bilen şu meseleler etmek näme şunu diýen, sen diýe sana protein ýetenok diýe. Allah'ım rat yani. Şonu dinleyen bunu bildiriyen ayıplamazdı değil. Sebebini yine bilen düşündürüyor. Tiavi, sen eti yok. Allah'ım rat rahim. Senin proteine ihtiyacın var. Düşündün mü? Senin kellen işleyen o. Düşündün. Allah'ım rat rahim. Eti mesela şular samsık düşünceler bilen adımlara töhmet atarsın. Kalba yoksan Gülceğim bilir yerler ağlaşacağım bilir yerler ile ne yalı oldu. O men şu proteinim yeten okmuşum. Men vegetarian olamışım. Etim yemsem. Men yan kıyallatları meseleleri görüyormuşum. Şulan pısı pızurluklarına şun üstüne açıyormuşum. Onda gayet bu netice değil mi? Sen yani şular yalı samsıklığını, oyuncakluğunu görüp yon üstüne açıp bileyen olsam ben onunla vegetarianlığım kömük ediyen olaymasın. Nuri. Indi bolyan oyunu bir kaptalı koyulayım. Indi bir yürüyte gepleşik edip yankı men emin şu datları goýanym üçin töhmetçi diýip atlandyrıp onu olar ýaly meseleleri sene eden edip berjek. Oyuncak ýaly bolup häzir eminde Farhad öllüýlen temany tenin neme edip berdiň. Farhadyň öllügine men ýa suwud etdim, innem ödüňden şoň diýe ölmediň suwud ediň diýip sam syk bir gurrun edýän. Indi sana näil baha bermeli? Dekabr diýen 10-njy dekabr diýen ýanky çykyşynda da men suratymy arkaňda goýup men töhmetçi diýip atlandyrıp ondan gepleşiň amadyny näme diýip goýýar? Araňyzda diýe soňky efirim diýip goýupsyň. 10-njy dekabrdan 6 ay boldy adamlar. 6 ay bolandan soň şo söz beren adam meni gitjek diýip näden çekdirýän adam. Hoşlaşan adam. Şoňum şo taýnam diňleň näde hoşlaşdy. Iň soňky sözüni aýdyp gitdi. Meni gaýdyp görmerdiň diýip hoşlaşdy siz bilen. Ene şey diýip. Şu efir meniň iň soňky efirim watandaşlar men size aýdaýyn. Mundan welek men efirde de görmeýäňiz, siziň araňyzda da ýok, siziň öňüňizde de düşük adam ýok. Mundan welek men efire garaşmaň. Menlik meseleňiz bar bolsa, menlik sorajak zadyňyz bar bolsa, meniň şuňa çenli eden çykyşlarymy dinleň. Şo taýda badyr hemmeler. Düşdüňiz? Şeydi hoşlaşanda garamazdan ýa-ni bilen. Bir ay geçmäke ýanwar aýynda ýene çykyş edip başlady.
Ödem birinci gede koşlaşan o adamlar men tanak gördüm şol adam. Men öz bilýänim, alty gede koşlaşdyşym. Men öz bilýän kabirler aýda ýok, ben 10 geçdi diýerler da. O goýanky bana diýen hereketi bar, koşlaş kereketi. Ol şo näme artdyrjak bolýar da görgüli. Awa bu pokratçyly buraya walin meni goran adamlar diýär da. Meni goran, men pokmatçylar, onu şonu gorandy. Men pokmatçyan adamlara hüjüm edin, Allah'ım rahatan meni goran diýär. Adamlarım näme subutnama görüp durka, hakykatdan şu hünärleri aldat görüp durkalar. Oň arkasyndan tutup bilen oklar. Ondan bilen öýkeleýär dol bir ärinden öýkelen bir hele bolar. Hergede söýüşenlerinde goşun alyp goşun ýygynan bolup meni anna gittim. Indi gaýdyp meni görmersiň diýen we dügün şoňdy gitjek bolup bir näden çekdirjek bolan hele bolar. Aýygyny tapyrdadan bolup ärim ýatanlar şey dip telewizor görüp pingine de däl. Ondan ýanky näden çekdirjek bolan aýalym koridora çykyp görýär. Köwşüne ýen bolýar, gyýw gittim diýen bolýar, kapyny açan bolýar. Onun eğer nereden çeken okkolun yeni de ýerine gelen bolup dügün çögün taşlap seninle men gitsem onda meni küýtejegim däleken de onda gitsem şey dip goýberajekdim bana atmy diýen gözünden ýaşlap jokon bolup şey bir şerraýlyk edip şumjar oturýan bir heleyler bolýar. Ýanky ynjyk heleyler. Şon ýaly buňa bir hereketi her gedek ha adamlar meni goşum dugdum gitdim onda gaýdyp meni görmer saňa diýen bolýar ýerine garaýa näden çekýän ok ýene de ýanky ýaly şerraýly ýaly ýene gaýdy da bir gül künjem bir tarapdan adamlar herejäň bolup görüşünde ýöne men diýjek bolýan adam häzirki öllü gurruňy wa Farhady öldürmek meselesi bu gatşynla kay mesele adamlar eline subutnama ýok çeşmem badiýa çeşmem aýdy biljek däl ýa bolýa nirde jaýlandyr onu nirde jaýlandyr ejeti bilýärmi şonu Farhadyň ölenligini ölen bolsa şoň jetedi berilipdirmi sen bilýän ekene haýty keselhanada ölenine şeni bilýär Tejenin keselhanasynda ölüpdir diýär bolýar tejenin keselhanasynda ölen bolsa onu saňa şo maglumaty beren adam soň jetediniň niri guradylanlygyny bilýändir. Niýede jaýlandyr şonu aýt bir barlyk göreli. Haýty öwliýärdi. Haýty Madarstanykda. Garnaşlaryň bilýär onda garnaşlaryň onda telefon nomerini biz çykaly barlak göreli. Iňolmany ejetiň telefonyny ber. Biz jaň edip göreli şo tasdikleýär. Şonu adam edip bilmeýän bolsaň onda ne dip sen inna men suwut etdim diýip bilýär. Näde bunda biz nämen esasında sen bu mundan ol Allah'tır hoca gollynen basny daky ýaly ol näçe çegedek Allah öýdüňe oýnatydyňy görkezdiň soň indi bu gedekki nowatda gedekki Allah'ňa bu ýaýra diýen gepiňe näme üçin ananmaly köýrek gördük bilen näde sen onu men subut etdim indi soň ölmedikdigini subut etdi ýa bu adamlar bu möhüm mesele soň üçin men düşünýän Nuriňem ýagdaýyna näme üçin düşünýän ýa Nurin şagalar getirilipdir, ayal bilen şagalar getirilipdir, ödem aýtdy, ödem açan aýtdy. Bunu gidilejek boldy, oňa men üstüne açamdan soň, ay onu şoň üçin maňa teýýärdi. Aýtmalardan aýt, näme üçin sen ödüňe sen jemgyçilik adam taýyndy. Sen jemgyçilik adamsy, sen opozisiýa liderleriniň biri hökmünde ödüňi tanatdyň, ödüňe inkar edýän ok, opozisiýa liderleriniň birdigini hiç sen inkar etmedin. Gergem döretdiň, wad etdiň, sen indi jemgyçilik adamsy. Sen islenlik zadyň jemgyçiligiň gözüň öňünde jemgyçiligim senden jogap talap etmäge haky bar. Täze opozisiýa liderleri hökmünde sen ýurda barjak. Ýurda adar düňdürlüşik bolsa sen häkimiýetli, ýokary häkimiýete de dalaş etjek. Ondan sen kimdiňi bilmelidir. Eger sen ýanky ýalda meselede sen hökümet sen şagalan getiren bolsa, beýlekden kiň getiren okdan kiň getiripdir. Adamlar da sonra bir çykýar. Sen adamlara aýtmalar, onu gizlemeler. Näde getiripdirler? Beýlekden kiň getiren okdan kiň getirýär. Sen onu gizlejek bolýan. Soňradan käbir aktivistler bildi şondan soň gizlep otyrdyň. Aktivistler bilenden soň. Iň soňunda da men şonu efire çykyp aýtdym, ol maňa teýýär. Näme üçin maňa teýýär? Şo meselede näme üçin gizlejek bolýan? Onu sen aýdan gizlemelim onu. Onda ýanky ýaly gatnaşyk bar bolsa sen hökümet bilen saňa şu gitýär. Onda sen onu hökümet bilen işleşýänsiň diýen sonra ýa-da çykan on çykýar. Sen şoňa jogap bermelimi? Bermeli. Sen jemgyçilik adamsyň. Sen ýöne bir öz başdaky adam däl, sen bir rahmet migrantam däl. Sen jemgyçilik adamsyň, sen opozisiýa görnükli wekilleriniň biri. Şoň üçin sen jemgyýetiňe ne hökman hasabat bermeli. Gitjek ýeriň ýok, hökman hasabat bermeli. Jemgyýetim hasabat talap etmäge haky bar. Menim jemgyýetim bir wekil hökmünde senden Türkmen jemgyýetiniň bir wekili hökmünde senden hasabat talap etmäge hakym bar. Düşünür diýip. Sen hin ýedeme düşünür bilen ýok, şonu nädip şo çağalaňy sen getirdin.
Ay men niye protest edecek diye hayvat attım diye. Ay sen protest edecek diye hayvat atma böyle de durdun sen eline plakat edip alıp protest çıktın am şonu da getirdi bilmedin. Onu hem şimdi men yine de var gerek protest edecek diyen için olur korkup çıkarmalaytın çağalın. Şoň üçin düşünýän teňe ýamjylagyň olaň elinne men teň ýagdaýyňy düşünýän diýip çağalyň getirmelinden ýa-da Gollandiýadan oturmalydan çağalyň bir daha min Türkiýeden çykarmady. Ýöne Türkmenistan hökümeti ýa teň jylagyň taklap otur onu men düşünýän. Tibebi çağalyň Türkiýede bolan bilen teň ýanyňa çykarman bilýärler. Türkmenistan ile Türkiýe tapagy ýok. Olar Türkiýe getiren milenim näme üçin getirdiler? Men näil pikir edýän? Sen jylaňy hatan berkirak saklap, ina amtyldyrma üçin, ina şagalyň tasyna ýeň ýanyňa ýetip barýar. Ýöne inni sen şunu diýersiň, diýmeleriňne, şunu edersiň, etmeleriňne, hawa biziň planymyz, senariýamyz boýunça sen hereket edersiň diýlen zady saňa dakandyrlar. Takanlarlar ýöne otaýda da ben düşünýän sen ýagdaýyňa sen elbetde sen çağalandan geçip bilmeýän. O haramzadylaryny her zat edibiler. Sen çağalanга diýan ýetirende çağaňa öldürer ýok eder. Ya aýalyňa bir zat eder niben bil diýendirler. Oňa da düşünýän. Şoň üçin saňa şu mesele barada sowra berilende. Ya sen burça biri gassanna indi bir bajasyna ejesine ýetjek bolup durmada bir duýduray. Öýde ýagdaýyň kyndygyny duýduray birazajyk. Eýtbeýt gaýtaklaýyn ýagdaýda. Ýöne beýleki adamlara men şoň gepleşiklerini dinläp ýa ýakynda ay Farhad elipdir diýip ol buň ýa-da feýkini, ýalan maglumatyny gıýbatyny ýa-da ýaýradyp berenler, şoň ananyp berenler bar. Men sizeni duýdurjak bolýan, şol adamga ýagdaýyny düşünüň diýjek bolýan. Nur Annaýewiň erki ödünde däl, oň jylagy aňardakylar da sebäbi, oň çağalar heninem şolaň kontrolünde. Çağatam aýalam. Şoň üçin geljekde şol adam şular ýaly beýanatlaryny çykyş edende ýedilçe bir ketip pikirlenip şunu näme üçin diýdirýärler ka şunu şu nuru hakykatdan öz erki bilen diýýärmi ka ýa-da aňartyndaky şoň çağalaryny taklap oturany diýdirýärmi ka diýlen soragam ilki özüňde beriňde ondan şondan soň dinleýän diýjek bolýan. Men indi şu ýa-da nurly meseleýäni gowdurmak bilen ýüňüňde men şunu getirjek boldum da şoňa da getirdim. Galan da adam ýönüňde bagly. Na umuman adamlar ýagdaýa şular ýalyrak ina Türkmenistanyň opozisiýon hereketiniň içinde de aktivistlerin hereketiniň içinde de şular ýalyrak zatlar bolup dur bilen gowdurmaly, analiz edilmeli, teljerilmeli adamlar. Ýene bir gede gaýdýan biziň özümizden türkmen halkynyň aňynyň düşünjesiniň, syýasy medeniýetiniň ýeten derejesi. Aram şular ýaly analiz gerek. Analiz gerek. Sebäbi onam size düşündirmek üçin edýän. Inha biziň bar ýeten derejemiz şul. Näme üçin bizde ýagdaý ýutduýar diýip sora berýärler. Näme üçin opozisiýa jemlenjip bilen ok diýip sora berýärler. Hawa näme üçin her kim öz ýorgon özüne çekçek bolýar diýip sora berýär. Ine şoň sebäplerini özüňizden gözläň. Inha men şuňa daşky görnüşini, ine şoň nähili görnüşlerde ýüze çykýanyny görkezýän. Näil problemalar bar. Mesele köp adamlar. Na kemine lakamly ýa-ki Merdan Mehmedov şoň familiýasy. Aşona min ha tutully näme edildi diýip häzir gurrun ýaýra otyr. Olaň şoň tutulmagyny häzir Dürsultan aýplajak bolýar. Oňdan aňardaky antany hukuklaryny goraýjy Anadurdy Hajyewne täjrübe Begmedowyny aýplajak bolýar. Bir tarapdan maňa da ýigelerini tüýkäpdirin hadýynky gepleşiklerini. Hawa boyun oýnap otyrlar. Ýöne näme etmeli bu oýunyň maksady näme? Bulara ýene de Ahmet Rahmanow diýen birini sokdular. Hawa Olaň bildirýän töhmetine garşy çykyş etmän gaýta olaň töhmetini gollap häzir ina Dürsultany hüjüm edip otyr. Tek o meselede geleriz biz. Ahmet Rahmanow diýilýän bu oýunjuň nähili oýunjuklar, ne oýunlara goşulyp beren näme maksat bilen buň aňyrsynda kimler otyr? Buň aňyrsynda nähili zakatçyklaň, zakat berýänler bar bolmagy mümkin näl bardyň görüp otyr, käbir zatlara oňa ýeter ýakynmaklarda. Ýöne käbir zatlara, käbir wakalara garaşýar. Ýa-da Ahmet Rahmanowyň beýanatyna garaşýar. Ondan ýa-ki kemiňiň arkasyndaky dronlary bu oýundan ýa-da birazajyk netijelerine garaşýar. Ondan şol kemiňe bildirilen aýplama Dürsultan tarapyndan näme bilen baglanyşykly, näme üçin onu gizleýärler? Kemiňiň tarapdarlar düňkü gepleşikde näme üçin kemiňe babatynda berilen ardan mazmuny okap beren oklar. Näme bilen baglanyşykly?
Ha gatı veripdir diýä, ýanky kemine diýä hamala diýä Dür Sultana töwükmişin. Diýär Dür Sultana töwükdi diýen zat ýok taýdy. Gatı uly jenaýetçiligiň alamatlary bar taýdy. Esaslary bar. Ýanky şo keminäni jenaýet jogapkärçiligine çekmek üçin. Ana hem üçin on ola eden edip bermeli, adamlara tökmed atyp zat edip, ana hem üçin oňa garşy suwda arza bermeliler. Ha ola eden edip bermeli, otaň suwda arza berip şonu häzir jogapkärçilige çekşek bolsaň hem sendi hökümetiňe adam bolýarmy? Onda islendik bir haramzada garşy häzir sen arza berseň, sen onda haýsy durur hökümetiň diýennetdiň bolýarmy? Sen öz mertebeni gorama hakyň ýokmy? Dür Sultanyň öz mertebesini gorama haky ýokmy? Näme şu barada şu ardan ýanky kopýasy nüfusy ellerinde barka şoň içindäki bildirilen aýplamany okamadylar. Okap bilmezler, ogry sırty gorşok diýen zatlaryr. Bu barada bizde ýakyn wagtlarda etjek gepleşigimizde geçirjek, Dür Sultanyň geçirjek şu tökbetleşdigimizde de açyk görkezler. Kimin kimdigi näme belli bolar, şonda şol adam, şol kemine diýilýän hemem şoň ýanyna haramzadalar toporlar wa. Şolary gorulmaga münasip däl ödüňiz netije çykararsyňyz diýip umyt edýär. Şunu çözde ünsürtüňden üçin köp sag bol. İşlemärdi, mümkinçilik beren ok, ýaşamardy, mümkinçilik beren ok, şunu ýaljak bir seyir berýärler, bir sanjak, bir dilimjik buhanka çörek berýärler, agşam naharyna berýärler şonu. Hemmesi şo taýda kılangam açdygyny göz ýetirdim-de. 4 gün Galadowka bolan etdim. 4 günden soň meniň öz maşgalamyň haýyşdy boýunça duruldum. Men ýöne şeýdip o tarafa bu tarafa gidip görmekden ýadadım. Olar şonda da garamazdan maňa seni türmäge sokars. Türmäge iyi görüp bilýäs diýip ýazdyrlar. Menem olary türmeden gorkamok, türmäde gitmeli moda gidäjek ýany ýok. O siyasi aktivizm bilen demokratiýa bilen söz atdy bilen görüşmegiň bahasy bu ýurtda türme bolsa türmäde giräjek diýdim, ýöne gitjek geldim. Türkmenistanyň men size aýdaýyn, Serdar Berdimuhammedow bilen Gurbanuly isläl watandaşlar men size aýdaýyn. Taşarky siyasi güýçler, has ýokarakda oturan güýçler ony Gurbanulyň Serdaryň öz erkine goýýanyr oýdanmak, menem şu artlarda göz ýetirem soň hakykatdan ham kıyınlığına göz getirdim. Neticede ulu güçler Türkmenistanyň elinden gitmeni isteyen oklar vatandaşlar. Arzanjak nevit, arzanjak gazy bolan döwleti elinden gidermek isteyen oklar vatandaşlar. Onu biz aktivistleri yettirirler öýdügen men pikir edemok. Şo güçlerim Gurbanulyňam, Serdaram saklaýarlar diýip pikir edýän. Tak şo bizim Türkmenistanymyz kim diýse diýbersin, Türkmenistan garaşsyz däl watandaşlar. Kaýdydyna garaşsyz diýäs, ýöne bizdiň ýurdumyz garaşsyz däl watandaşlar. Biziň baýlygymyzam, biziň pulumyzam başga döwletleri ýötür. Muňyň içinde meniň pikirimçe Ýewropaňa meli bar, ýa-da Germaniýa gelip gitdi. Meniň pikirimçe Amerikaňa meli bar muň içinde belki Hataýyňa meli bar. Tak şo olarda ansap ýok eken oňa göz ýetirdik. Halky şular ýalak derejede de niçin narod etdi da şeýle bir gaday, şeýle bir garip halk edip koydular da şonda da şol uly güýçler näme agrana oken size. Gurbanuly bilen ogly Serdaram peşke diýip azaklasak, tak şo olaryň sawyna galsa siziň intak gowyny ýetçeňiz ýaman uzakda watandaşlar, ýani biziň hemmemiziň. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.